Bismillahirrahmanirrahim. Mesjide gelmäliň, namaz okaýlyň mesjitde gelip. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem rowaýat bolupdyr bir gün Resul Huda asmana gözüni tikipdir. Depäni gözläkan aýdypdyr, şu wagt ylym göterilýän wagt diýipdir, ylym göterildi diýipdir, şundan şeýläk diýipdir. Sahabalaryň biri, Ýa Resulallah diýipdir, näjüre bizden, bizden ylym göterilmeli? Derhalike Kuran okuýas, oglanjyklarymyzy öwretýäs, biz ölemizden soňra oglanlarymyzy Öwreder öz ogullaryna pes gidiberer Kuran. Näjre şu wagt ylym göterilmeli diýende, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem o sahabaga näme diýýär? Men sen gaty zirekmika diýýärdim, zirekmika diýýärdim diýýär. Gowja dykgat et men ylmyň näjre aýşyny aýdaýyn diýýär. Meger ýehud ew nesara, ýehud Töwrata ynanmardymy? Nesara Töwrata ynanmardymy? Özleri okyp-da oglanlaryna öwretmedimi? Ahyr näme boldular diýýär. Hudaý saklasyn. Pes aýny biziň Kurany okyşymyz ýanak, Kuran öwretişimiz ýanak, ýehud kafir, mesihi kafir ony-da okaýamyşdy, ogullaryny öwretýämişle, emma ahyrlary näjre boldy. Şu rowaýaty Ebu Derda etýär, aýtýar Resulullahdan. Şonda Ebu Derdaň şägirdi bir alymyň ýanyna baryp, Bir sahaba alymyň ýanyna baryp näme diýýär? Ebu Derda şu hadysy aýtdy diýýär. Ylym göteriler diýipdir pygamber diýýär. Şu hadys dogrumy diýende, ol adam näme diýýär, seň ustadyň aýtýan kepi hewre dogrudyr diýýär. Men haýsy zamanda seň şu ylmyň göteriljegini aýdaýynmy diýýär, ýaňky alym aýtýar. Hemme zatdan öwünçäk, hemme ylymdan öwünçäk namazdaky huşu aýryljakdyr diýýär. Namazyň gorkusy aýyrjakdyr diýýär. Sen görersiň diýýär, namazda, metjitde adam kändir, bir däne Hudaýdan gorkup okaýan tapmarsyň diýýär. Musulman doganlar her bir habardar bolaýlyň. Pes Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýtýan kefi çyndan dogrumyşdyr. Hormatly musulman doganlar, şu hadyslar hemmesi namazda Hudaýa fikirimizi berip-de ba tamamy wujud Hudaý tebarek we taalaň huzurynda duranlygymyzy ýadymyza salyp-da hemme zat ýatdan çykarmaly. Rukumyz, seždämiz jaýby-jaý enjam bermeli. Rukudan turaňda defe makul galyp Semiallahu limen hamideh diýmeli. Seždä gideňde kelleň gowja goýup-da, ýagşy suratda eglenmeli, otam başymyzy galdyryp-da, arasynda oturyp, ýamaşakdan seždä gitmeli. Hudaý saklasyn, namaz okuýarlar, iki sežde etdim, bir sežde etdim bilip bolanok. Hewara habardar boluň. Hatda Hezreti Ymam Rabbani rahmetullah aleýh öz mektubatynda kän ýerde namaz dykgat etmeli hakda syparyş etýär, näme diýýär bir sözünde sežde edeňde barmaklaňy ýygnamaly diýýär, şeý ýerde goýmaly diýýär. Ruku edeňde barmaklaňy açyp dyzyňy tutmaly diýýär. Biz bilmesekdi diýýär şuň bir hikmeti bardyr diýýär. Hatda barmak açmak, barmak ýygnamak paýdasyz däldir diýýär. Namazy dik dukaň sežde etjek jaýyň gözlemeli diýýär. Rukuda aýagyň gözlemeli diýýär, seždede burnuň gözlemeli, oturanda eliňi ýa gursagyň gözlemeli diýýär. Şularyň hemmesi bihikmet däldir diýýär. Pes musulman doganlar, geleýli şu mustahapbatlar bihikmet bolmasa, olakan-olakan sünnetler nagadar peýdaly bolar namazda. Estagfurullah biz sünnetleri äpberip gitýäs. Namaz okymyz sünnet äpberip san köpeltmeli musulman doganlar namaz okymaly. Aýny sadaka ýanak. Sadaka yhlas bilen bolmasa dag ýanak sadaka ber. Yhlas bilen bolsa birçe hurma sadaka ber oň sogabyndan kän. Namaz okymakda eger yhlas bilen bolmasa müň rekat okaýa peýdasy ýok. Yhlas bilen iki rekat oky besdir diýýär. Hatda ulamalar näme diýýär bir fasyk adam bir mufsid adam toba etse günäsinden dänse şuň sogaby Namazyny riýa derekli dogry çalasym okymaýandan sogap kändir diýýär. Subhanallah ne gadar bize ders berýär. Namaz okymaly musulmanlar eňlik galmaly däl namaz okymaly namaz okymaly. Her bir habardar bolaýlyň. Indi pikir ediň namazyň şu mämuly edepleri şeýle faýdalary bolýan bolsa onuň uly sünnetleri ne gadar peýdasy bolar. Hatda Hezreti Ummu Rumman, Hezreti Aýşe razyýallahu taalanyň enesi, Resulullahyň gaýynasy, Ebu Bekriň zenanasy, nime özi gürrüň berýär, men namaz okyp durdum diýýär, birden yrgyllap namaz okypdyryn diýýär. Şonda Ebu Bekr meni görüpdir diýýär, maňa bir gahar etdi diýýär, şoň gaharyndan tisginip, gorkup tas namazym pozýadym diýýär. Yzyndan gürrüň berdi diýýär, şony diýýär, Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellem eşitdim diýýär. Diýip, Ebu Bekr Ummu Rumany Heleni gürrüň beripdir. Iza kama ahadukum fis-salat felýeskun etrafeh. Her wagtyka bir adam biriňiz namaza dursa dogruja duruň. La temeýýilu. Temeýülel ýehudi, Ýehudlar namazda yrgyllaşýanak yrgyllamaň, fe inne sukunel etraf fis-salat min tamamis salati, Namazdan öňünde diňe Hudaý derekli gymyldaman durmak namazyň bir şertindendir Resulullah diýýär. Şo derekli men saňa gaharlanýan diýýär. Ummu Romana şeý diýýär. Musulman doganlar habardar bolaýlyň. Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem mydam wahyýge intizar çekýärmiş. Wahyý-da depeden gelýär. Adam her ýerik intizar çekseň, her nämä intizar çekseň şo tarapa göz diken bolýaň. Resulullah-da mydam depäni gözläp namaz okaýarmyşdyk. Şonda wahyý geler diýip. Şonda Kad eflehal mu'minun ellezine hum fi salatihim haşiun. Nejat tapýandyr bir mu'minler eken namazlaryny diňe Hudaý derekli Hudaýdan gorkup okaýardy diýen aýa nazyl bolanda Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem soňra depäni gözlemändir öňüni gözläpdir diýýär şu aýa nazyl bolanda. Pes musulman doganlar bir aýa eken Resulullaha ders bolan bolsa bize näme bolmaly? Resulullaň namazy näjüre şoňa ders bolýan bolsa biziň namazymyzyň nämedigi belli däl bize näjüre belli bolmaly musulman doganlar aýtdym gürrüň namaz jemaata gelmekligimiz gürrüň däl namaz okymaklygyň gürrüň däl musulman doganlar namaz näjüre okymaly Hezreti Äli kerremallahu weçhiden sorapdyrlar Eý Äli Allahu tebarek we teala kad eflehel mu'minun ellezine hum fi salatihim haşiun diýip aýtýar diýýär. Şu haşyk diýip kim aýtýarlar huşugyň manasy näme diýenlerinde Hezret Äli näme diýipdir gorky diýýäni ýürekde bolmaly diýipdir. Kalbyň gorkmaly hiç bir tarapy gözlemeli däl diýipdir. Hezreti Ibn Abbas näme diýýär huşug etýän gorkýan adam bir adamdyr ki Allahu tebarek we tealadan gorkup jaýylja namaz okymaly diýýär. San köpeldenini gözlemeli, fakat namazyny jaýylja okymaly diýýär. Hiç muňa zahyren aram ýaly, emma ýüreginde başga pikirler bolsa onda namaz bolmaz diýýär. Pes musulman doganlar, namazda gorkuda bolmaly diýýäni ýüregiňde bolmaly. Tamba-tamam wujut namaza ýüzlenip zahyren bedeniňi peseldip, boýnuňy gyşardyp saklanyň peýdasy ýok. Ýüregiň harap bolandan soňra, ýürekde gorky bolmasa, kelläňi bir tarapa gyşardyp-da, boýnuňda sallap-da namaz okaýanyň pikiriň başga ýerde bolsa, bu hiç muga dogry däldir, musulman doganlar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem namazda sakgally oýnap oturan adama näme diýipdir, ýaňy aýtdyk, eger ýüreginde gorky bolan bolsady, elini gymyldatmart diýipdir. Pes namaza gaty habardar bolaýlyň. Pes ýürek bilen Hudaýdan gorkup namaza ýüzlenmek hetmen gerekli zatdyr. Şo derekli Hudaý tebarek we taala bir özünden gorkup namaza ýüzlenýän mu'minler nejat tapdy diýip özi Kad eflehal mu'minun ellezine hum fi salatihim haşiun diýip Hudaý tebarek we taala aýtýar. We beýleki nejat tapýan mu'minleriň sypatyny aýdandan soň hemmesini üýşürip näme diýýär? Ulaike humul warisun ellezine yerisunel firdevs diýýär. Olar bir adamdyr diýýär, behişdiň iň tabagy älasy ke jenneti firdevs bolsun şony aljaklardyr diýýär. Musulman doganlar! Kyn zat däl. Deşşuýa barýas. Namaz okaýas, mesjide orýas. Namazda durýas, ukudan galýas, fakat ýüregimizi Hudaý bilen etmeli. Hemme emeljigimiz bilen şoň, hemme emeljigimizi şoň bilen pozamaýlyň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.